Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy serediň kolonkalara bir çetden ekransyz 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 soraýarlar ine size gelsin we şu wagt şunuň ýaly kolonkany Köneürgenç Waraşil obasyna ugradyp otyrys başda barlaýas hemme ýerini ondan soň ugratýas dostlar we kolonkalaryň görkez diýenler seret iň uly kolonkalarymyz dostlar görýäňizmi ekransyz Üç kolonka görýäňiz. Betinden iň uly kolonkamyz ine şu dostlar. Ine. Bärinden gapdaldan kolonkamy goşup bilýän ýeriňiz bar, görýäňizmi? Ine. I zarýadny ýeri. Şunuň ýaly iň uly kolonka bul. I bärde wariandymyz we üçünji, şunuň ýaly dördünji. Görýäňiz we bärde kolonka, e, neme, monitorsyz kolonkalarymyz. Gyzyklanýanlar habarlaşyberýäňiz. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýas we öýüňize dostawka edip berýäs. Janyňyz sag bolsun häzirem muny ugratýas dostlar. Atabek ýagşymysan Atabek Äý rahmet hawa baglar kuwandy kolonka bardy mäs hemmesi hawa birazrak gyzdyryp bolsun aýtdyramys diýip oturypdylar sag bol rahmet nesip bolsa bir taze ýyldan soň ýanymdaky baglaram habarlaşamys diýip oturypdy munday anyk bolsa diýdi. Nesip bolsa habarlaşamyz seni polny men küzetemen maşyn obzor etgänleriňde baýagy şo Daýko bilen Wellikde Aşgabatga barganlygyň beri men küzetemen seni tiktokda nede ýutubda sag bol rahmet Atabek. Sag boluň sag boluň brat sizler kuwansaňyzda boldy bize hemişe sizleriň hyzmatyňyzda janlaryňyz sag bolsun nesip etsin kolonkele toýly kolonke bolsun inşallah gel ýatyrgan taza ýyllaryňyz bilen düşümli ýyl bolsun inşallah sag boluň köp köp nesip etsin.